Soňky ýyllarda ýurdumyzyň dürli künjeklerini, paýtagtymyzda häzirki zaman binagarlyk talaplaryna dolu ylaýyk gelýän döwrewat mesjitler gurulyp ulanmagy berli. Türkmençilikde Allah'ın uýa taplanýan mesjitleriň bina edilmegi, ýurdumyzda gahrman arkadamyzyň başyna başlan asyrly ýöreleriniň hormaty prezidentimiziň ýol başlygyna üstünlikli durumşa geçilmegi netijesinde häzirki döwürde haýır işleriň dowamaty atarlýanyny görkezýär. Şeýlikde mehriban watanymyzda wehmetýär halkymyzyň asyrlar aşyp gelýän ýagşy desturlary bolan agrarlygyny alamatlandyrýan asyrly işler döwrüň ruhyna kybap derejede ösürilýär. Munyň özi halal ýöreler arkaly binýat bolan döwletimiziň ähli urlar boýunça taýdaşykly öziş ýoluna düşendigini, şunda halkymyzyň döreden gymmatlyklarynyň dünýä geňişligine ikrar edilmegi ornuny zerur tagallalaryň amaly aşyrylýanyny görkezýär. Ýurdumyzyň çar küncüne bina edilýän mesjitleriň binalar toplamynyň çägine tadyka bermek we beýleki dep desturlary geçirmek üçin urduş tesgalaryň girdilýänini bellemek gerek. Şol buratyň özünde haýyr sahabatyň ýagşy işleriň mekany bolan mesjitleriň ýöwelşi binagarlyk çözgüdüne eý bolmagyna, olaryň gurulşygyna, ýokary kelli gurulşyk we bedik terişleriň ulanmagyna zerur ünsürlýär. Gurulýan mesjitleriň ýanyşyk ýerleriniň göwnüjay derejede awadanlaşdyrylmagy möhüm wezipe hökümine kesgitlenenler. Milli ýöregelere laýyk gelýän binagarlyk çözgüdüne eý bolan mesjitleriň daş görnüşine bolşaýaly, onuň içki timarlaş işlerini ykçam terişler ýokary derejede peýdalanýar. Şeýlekem keramatly Gurhanyň türelerini beýan edýän ýazgylar mesjidiň esasy bedegleriniň birini urlýar. Munyň özi ýurdumyzda merdany halkymyzyň dini desturlaryny erkin alyp barmaklary, dini çäreleri ýerine ýetirmekler üçin döwlet derejesinde alada edilýänliginiň nobatdaky beýanydyr. Şunda din wekilleri asyrlar aşyp gelýän ýagşy dep desturlaryň türkmençilik ýoly bilen dowam etmegi, burada degişli ähli zerur şertleriň döredilmegi babatda döwlet derejesinde alada edilýäni üçin hajy arkadagymda we arkadagy hajy serdarymda tüý sürekden tagbolsun aýdýarlar. Şunun bilen maglykda mukaddes uradaýynyň togaply günlerini degişli dini ýöreleri alyp barmagy giň mümkinçilikler üçin edilýär. Bu bolsa ýurdumyzda taryhyň dowamyna emeli gelen we dünýäň soluk ýagşy işleriň berja edilmegine aýratyn ähmetlidir. Munyň üçin bolsa tahabatly ýöreleri agrarly bolan halkymyzyň hoşallyklarynyň çägi ýok. Çünki bu işler ýurdumyzda hoş niýetlilik, rehimdarlyk, birek-birege hormat goýmak, agdybirlik ýaly ýöregeleriň bir karar bolmagyna giň ýol açýar. Ýurdumyzyň wilayatlaryna, Aşgabat şäherine kerek edýän mesjitlerde tutuş adamlar üçin ähmetli togap işleriň binýady birikden tutulýar we olar dowamaty atarlýar. Şunun bilen maglykda tahabatly ýöregeleriň arawaşlanmagyna möhüm orny eýleýän mesjitleriň hataryna Arkadaş şäherine gurulýan Nurany mesjidiň hem girýänligini bellemek ýakymly. Munyň özi hajy arkadagymyň başyna başlan asyrly işleriniň arkadagy hajy serdarymyň ýol başlygyna ulyk geljegi nazarlaýanlygynyň nobatdaky beýanydyr.